Essalamu aleýkum eziz ildeşler. Salam Tahir. Ildeşler bu gün Tahir bilen Türkiýäniň gurluşy barada gürrüň etmekçi. Näme üçin Türkiýäniň gurluşy barada gürrüň edýäs? Sebäbi bizem bir edil gurluş ýa-da bir öňki formatdan täze bir formata geçiş nämesine girýäs, dönemine girýäs. Şonuň üçin hökman suratda bir mysal bolsun diýip, maglumatlandyrmak üçin ildeşlerimizi we bizem özümizem maglumatlanmak üçin Tahirden neme ederis? Tahir. Assalamu aleýkum ildeşler, watandaşlar. Hemmäňize hoş geldiňiz ýaýynymyza. Assalamu aleýkum Kemine. Ine bu gün Keminäniň hem aýdyşy ýaly Türkiýe Respublikasynyň, Türkiýe Jumhuriýetiniň Osmanly Osmanly ýykylyşyndan sonra haçan guruldy, nädip guruldy, kimler tarapyndan, nähili progreslerden geçdi, aşamalardan geçdi. Şolaryň ýany önemli bolanlaryny bizlere degişli has köp bizlere degişli bolan taraplary hakynda Kemine bilen bugün söhbetdeşlik etjek bolýas. Indi bärde Türkiýäniň gurluş ýyllarynda, şu gurulmasy gurulmasyndan öňjeki ýyllarda, gurluş ýyllarynda e, iň belläp geçmeli zadymyz biziň döwletimiziň açysyndan bizlerde häzir bir döwlet e, Türkmenistan diýip bir ady bar döwletiň. Dünýäde ýani döwletler arasy döwletleriň arasynda bir ady agzalýar. Halkara arenada. Halkara arenada Türkmenistan diýip bir döwlet bar. Gitdiň nireli diýse Türkmenistan diýen ha o diýe Türkmenistanda. Öňki Türkiýäniň gurulmasyndan öň bolsa Türkiýe diýip bir döwlet ýokdy. Osmanly döwleti bardy. Osmanly döwleti 1914-nji ýylda Birinji dünýä Birinji dünýä söweşi başlaýar. Birinji Jihan harby diýýärler. 4 ýyl sürýär 18-de. Ol nemeden so, söweşden Osmanly döwleti ýeňilgi alarak çykýar, ýeňil ýeňilip çykýar, ýenilýär. Mağlup diýýärler. Ondan öňki prosesler hem bar. Ondan öňki Osmanlynyň güç, güçsüzleşmesi bar, zady bar. Çok uzadykça uzaýyp gidýär-de, ony düşündirmäne köp neme girip oturmalyň her taraplara. Şu 1918-de 18-de şu Birinji Dünýä Savaşy gutaranda Osmanly ýenilik çykýar we Osmanly döwletine e, zor bilen ýani zor zorlay zorlaýarak e, anlaşma imzalatdyrýar. Mondros mütarekesi diýip bir neme bar e, taryhda. Şony imzalatdyrýarlar. Hmm. Olam e, bu deňizler bilen alakaly. Deňizlerde işte Çanakkale boğazının geçişleri, işte e, uluslararası gemilerin, ticaret gemileri, savaş gemileri diýip şolaryň hemmesine e, gämileriň geçişi bilen ilgili nemeler topla, toplamda aýtsak şu Osmanly ýenip düşýär i zararly çykýar, zyýan zyýanly zyýanly çykýar şu savaşdan, ýagny güýçsüz çykýar. Bu e, onuň üstesinden bu anlaşma imzalatdyrylýar Osmanla. Hmm. Şu Osmanly soň e, padişahy Vahdettin bolýar tagtda. Hem Osmanly padişahy hem İslam dünýäsiniň tüm müsülmanlaryň e, halif halifesi diýip hmm. neme edilýär. Şo bolýar. E, şoň nemesinde tagtda wagtda şo Mondros nemesi imzalanýar. Muňadam e, Türkiýäniň e, köp ýerlerinden garşy garşy çykanlar bolýar. Bular e, garşy çykanlar kim iň başda e, ordu nemelere meselem askeriyeden ordu komutanlar, hmm. kol ordu komutanlary diýilýär. Goşunda, ha? Goşuna, goşun nemeleri, serkerde başlary. Şolar garşy çykýar. E, olaryň e, başda köp yani nemeleri bolmaýar, garşy çykyşlar zat bolmaýar. Bolýar ýöne köp ýöne kaýda değer, yani gözle görülür halde bolmaýar. Ondan soň bu e, İstanbulda bu İngilizler, Amerikalylar, Amerikalylar İngilizleri destekleýän nemeler bolýar, jemgyýetler gurulýar, jemgyýetler türkmençesi jemgyýetler gurulýar. Olaram e, neme edýän, olaryň tarapyna geçýän e, İstanbuldaky türklerem bolýar. Bu nemeden, bürokrasiden, döwlet adamlaryň arasyndan şolary destekläp, şolaryň e, Osmanlyň aýakda galmasy üçin diýýär İngilizleriň bizlere nemesi İngilizler bilen iş işbirligi etmek bizlere gerek diýýär şu Osmanlyň aýakda galmasy üçin. Olar Osmanlyny aýakda galdyrjak bolýarlar. Olar şu İngiliz tarapyny tutanlar Amerika, İngiliz İngilizleriň jemgyýeti bar diýdimi? Amerikalar jemgyýeti gurulýar. Syýasy strategiýa da. Hawa, İngilizleriň jemgyýetiniň ady İngiliz muhitler jemgyýeti diýilýär oňa taryhda, taryh kitaplarynda. Şo jemgyýetlere goşulan adamlar Osmanlyny aýakda şular bilen işbirlik ederek tutup bolýar. Şularyň Osmanlyň dowamlylygyny şular bilen işbirligi saglaýarak, şular bilen tijaretde, söwdada, telekeçilikde, işte goşunda, iç döwletiň iş işlerinde güvenligi saglamak diýerler-de işlerde. Şolarda hemmesinde işbirligi şolar bilen saglaýyp-da, şolary Osmanlyny aýakda tutmak diýip neme edýärler. Bir topar nemeler çykýar, cepeleşmeler diýýärler-de, yani gruplar bolýar, jemgyýet, yani gruplaşmalar bolýar. Anadoluda, Anadolu, İstanbul başga hereket edýär, Anadolu başga hereket edýär, Anadoludaky goşun serkerdebaşlary köpüsi başga jemgyýetler gurýar. Meselem, o jemgyýetleriň gurulmasynyň bir sebeplerinden birisi hem şu Osmanly 1919-da şu Mondros imzalanýar, ondan soň Osmanlyň şo wagtky Osmanlyň, Türkiýe hali neme edilenok, Osmanly döwletiniň granisa serhediniň içinde galan köp ýerler, bazı ýerler işgal edilmeye başlandy. Düşman düşmanlar tarapyndan yani Yunanlar tarapyndan mesela İzmir Häzirki İzmir işgal edilmeye başlanýar. Oň ýanynda galyberse, Osmanlyň içinde bir topar Rum, Ermeni diýlen nemeler ýaşaýardy, milletler ýaşaýardy. Olar kürtler, İngiliz, İngilizler meselem kürtleri destekliýär, kürt bir döwlet gurmak üçin olary destekliýär, er, fransız fransızlar ermenileri destekliýär. Şeýdip, ýani ülkäniň içinde özüniň içinden bir neme bar, garma-garyşyklyk bar. Birem daşardan gelen bir neme bar. Hawa. Ýagny hem içden daşdan çökertjek bolýarlar. Içden daşdan, ha, içden daşdan çökertjek bolýarlar. Oň oň ýanynda döwletiň özüniň aýakda galmasy üçin döwlet içindäki, ýagny döwlet adamlarynyň da özleriniň arasynda bir nemeler, nemelik bar ýagny. Fikir aýrylygy bar ýagny. Hmm. Bularyň içinde bular bolup duransoň işte bu İzmir iň soň İzmir nemesi bolýar, İzmiriň işgali iň nemesem bu İzmiriň işgali ýagny bu Türkiýäniň gurujysy Mustafa Kemal Atatürküň Samsuna çykmasy zat diýerler 19 Maýysda 1919 19 Maýysda. 19 ýylynda 19 Maýys Samsuna çykmasynyň iň nemeleri bel, e, belirgin sebebi bu İzmiriň işgalidir. Düşmanlar hmm. tarapyndan, Yunanistan tarapyndan. İzmiriň işgalinden soň Atatürk e, O wagt nemede bolýar, or goşunda bolýar Atatürk serkerdebaşy sypatynda gidýär şo taýda Anadoludaky halklary, halky aýaklandyrmak üçin bu döwleti aýakda tutmak üçin, ýagny bir ýene bir Türkiýe döwleti gurmak we o ýene bir Türkiýe döwletini gurup-da, ýagny bu Osmanlynyň aýakda galmasyny saglamak we ýene bir Türkiýe ikisinden biri ýagny. Haýsysy boljak bolsa. Ondan soraky olaylar zaten o ondan soraky bolan zatlar Osmanlyň kaldyrmasyny zaten saglaýar da. Ama o andaki Atatürk'ün görüşü, şu Samsun'da çykarkenki görüşü şu ülkäni bir şekilde kurtarmak, şu serhedini goramak, zat etmek. Hmm. Indi bärde Türk halkynyň şunýan bir nemesi bar. Häzirki durumda biziň ýene häzirki içinde bulunduğumuz öz halkymyz üçin aýdýanda içinde bulunduğumuz durumda halkyň köpüsiniň bir biperwasyzlygyny diýin azajyk bolsam biperwasyzlyk diýmäýin-de birazajyk bolsam nemesi bar passifligi bar bu biziň häzirki ülkede döwletde edil döwletiň ýani aýakda durmasy üçin täze döwletiň gurulmasy üçin edilip oturan edilip oturan zatlarda halkymyzyň biraz passifligi belli bolýar. Ýani aňarda şu Atatürküň Samsuna çykan wagtynda dünýän mitingler düzenlenýär, her tarafda mitingler düzenlenýär. Burada o mitinglerde meselem İzmiriň işgalinde meselem konu başga ýere sapýar ýani durmadan da. Bu nemeler bile ülkedäki meselem akademisyenler. Uniwersitetdäki mugallymlar, uniwersitetdäki öwrenijileriň dernekleri bardyr ine. Ha, intellektual gatlak-da. Hawa, intellektuallar, hawa, intellektual gatlaklaryň hemmesi, hemmesi çykyp şu Izmiriň işgaline garşy çykyp, şu biz ölmeli bolsa bizem öljek, ýöne şu e, nemäniň aýakda durmasy, şu sistemi gurtarmak üçin şu ülkämizi diýýär, bak. Sistem hmm. köpüsi köpüsi näme diýmeýär bärde Osmanlyny tutmak, Osmanyny aýakda tutmak üçin demiyor köpüsi. Özümüziň serhedimizi goramak üçin, özümüziň kimligimizi, türklügimizi goramak üçin diýip çykýarlar. Watan toprak dawasy. Watan, he, watan toprak dawasy. Hmm. Şonu e, özlerinde bir neme edipdir, öz içlerinde şundan neme var Türk Türkiye'nin Türkiye halkynyň şo wagtky Türkiye halkynyň ki häzirem bar bu neme. E, meselem akademik intellektual nemeden kesimden şonýan nemeleri bolýar. Mesela derneklerden, zatlardan bolýar. Halkyň arasyndan şunýan semýalar indi men okan zatlarymdan okadym, e, kitaplardan zatlardan aýdýanda kaynaklarda, kitaplarda e, aýal gyzlar, aýal maşgalalar boýnuna e, İzmir Türkiye'nin bir parçasıdır. İzmir bizden alınamaz diýip medal ýany bir hil neme takyp şöyle ýazylan pankart hmm. ýany edip edip çykýarlar. Boýnuna takyp şuny edip İstanbulda Türkiye'nin hem e, şo wagtky e, Osmanly sınırlar diýelim, Türkiye diýim hala Türkiye döwlet gurlanok. Osmanlynyň hem ýerinde mitingler düzenleniýär. Atatürk gidiyor, Atatürk Samsun'a çykyp şuny şuny miting neme diýär, bir söylem neme diýär. Yani halka halkda bir e, milli bilinç diyorlar da bunlar. Milli ruh bilinç. Ha, milli ruh bilinç e, aşılamaya aşılıyorlar, aşılamaya çalışıyorlar. Aşılıyorlar. Hmm. Devamında, onun devamında zaten halka yani bir taraftan işte ön salda, e, armiya giden, gulluğa giden nemelere çağırıp izine çağırıp neme diýerler, silahlandyrýarlar, zat edýärler. Hemmesi bir e, şu Atatürk'ün Samsun'a çykyşyndan sonra bir sistematik bir neme bolýar da şekil almana başlaýar Atatürk'ün Samsun'a çykyşyndan sonra. Dowam ediyor. Bu arada İstanbul'da e, nemeler bolýar. İngilizlerin, Amerikalylaryň bu halkyň aýaklanmasyny görýärler, fark ediyorlar. Bu Türk, e, Türk milleti diýär, aýaklandy diýär, özleriniň aňara Angliýa, Amerika zatlar telegraf bardy o wagtlar. Internet zat ýok, telegraf çekiyorlar. Şu günümüzdäki näme diýse bolýar, faks. Faks ýany bir zat çekip şu e, Türkiýäniň Osmanly içindäki nemeler, türkler gözleri açyldy. İşte e, bu işgallere karşı, bu nemelere karşı topraklaryny özlerini savunmana çykdylar. Yani mitingler zatlaryň sany sanagy ýok. Bu arada halkdanam onlara e, şu jemgyýetlere, İngilizleriň, Amerikalylaryň jemgyýetlerine halkdanam telegraflar çekilýär. Halkyň arasyndanam şu bildirişler berilýär. Çykyp şu e, jemgyýetleriň binasy bolýar. Şu jemgyýetiň binasy şoň öňüne gidip protest edýärler, miting edýärler. Hmm. Görkezýärler özüniň şu e, döwletiň şu goşunyň şu döwletiň barlygyny şu kartadan şu e, adamlary öçürip silinip atylmaýjagyny neme diýerler garaşy. Bir sinýalyny berýärler ýani. Öyle diýip. Işaretini berýärler. He, işaretini berýärler ýani. Ondan soň e, tabi bu nemede İstanbul'dan İstanbul häli bäri İstanbul diýenim neme? Osmanly hälem bar şo taýda Osmanly ady ady bar ýani. Mhm. Yani biziň häzirki Türkmenistan ýany ady bar diýin. Ady bar. Güýjüni ýitiripdir, güýjüni ýitiripdir, diňe ady galypdyr. Aw, diňe ady galypdyr diýen ýany. Diňe ady galan ýöne Osmanly bar bar ýany. Neme daşary ýurtdaky nemeler, mesela başga döwletler gelip o halkda halkdaky adamlar bilen ýa bolmasa halkyň arasynda özleriniň arasynda ýaňadam aýtdym jemgyýet gurulýar şu Türkiýäniň serhetlerini goş e, nemesini sınyrlaryny goramak üçin olar bilen näme bolmaýar gidýär şu Osmanly olan tarapynda näme diýse edýär Osmanly şu sözde Osmanly diýende şolar bilen näme bolýar hmm. näme etjek bolsa gepleşjek bolsa işte anlaşma etjek bolsa hmm. yani Osmanlyda aňarda munýan zat barkan Anadoluda başga hereketler bolup durka işte Anadolu görýär işte fakslaşýarlar zatly her gün fakslaşmalar bolýar Atatürk Mustafa Kemal Atatürk'ün nemesinde Musa ondan soň bu e, nemede e, Mustafa Kemal bu hereketleriniň sonucunda mesela hereketlerde Samsun'a çıkıyor işte halkın önüne çıkıyor gepliyor, zat ediyor, mitingler düzenliyor, halkı işte sokaklara çıkartıyor, zat ediyor. Şondan soň bu e, askerlik vazifesi bilen, askerlik sıfatıyla gidiyor dedim ya Samsun'a. Hı hı. Askerlik sıfatından alınıyor bu Osmanlı tarafından, Osmanlı şeyin tarafından, padişah tarafından diyelim. Ha. Vahdettin tarafından askerlikten alınıyor 8, 8. Iyul 1919 yılda. Ondan soň Ondan soň e, Atatürk İstanbul'dan şey e, Samsun'dan nemeye gidiyor? Erzurum'a. Havza Havza'dan soň Erzurum'a gidiyor. Havzam Samsun'un bir ilçesi, etrabı. Samsun vilayetinin bir etrabı Havza. Onlardan Erzurum'a gidiyor. Erzurum'dan birinci edilen işlerden birisi e, bu kitaplarda Türkçesi geçiyor de ben bu Türkmencesini bu, bugün gördüm demedik bilmedim pek taf bilmedim. Heyeti temsiliye guruluyor. Heyeti temsiliye. Birinci adı heyeti fa faale. Birinci başta heyeti faale değil ondan sonra heyeti temsiliye yani halkı e, temsil eden Komissiýa, heyet komissiýa. komissiýa. Ha, heyet komissiýa. Halkı e, temsil eden komissiýa. Hmm. Şol neme gurulýar nemede Erzurumda. Olam 1919'da şu e, yoldan soň yani şu nemeden Atatürk askerlik makamından askerlikten alınıyor. Yani bütün yani devletle ilişkisi kalmıyor. Devlet işgäri däl yani devlet işinden çıkan. Hmm. Yani hiç normal e, nemeden bir adam bolýar. Halkdan bir adam yani bolýar. Şondan hereket etmäne dowam Şon, edýär. o şondan e, hiç neme etmiyor. Yzyna geri adım atmıyor. Yza, Hmm. yza adım atmıyor. İşte aňarda köpüsi e, nemeden soň Erzurum'a gidiyor dedim ya Erzurum'a şu askerlikten alınan soň gidiyor Erzurum'a Erzurum'a giden de mesela Kazım Karabekir diýip goşun serkerdebaşysy bar. E, Hawa. bu goşun serkerdebaşysy neydi o? Vila, e, Vilayat-ı Şarkiye Müdafi diye bir neme var. Erzurum'da şoň goşun serkerdebaşysy Kazım Karabekir diýip birisi bar. Hmm. Erzurum'da şol garşy aldy Atatürk'ten Kazım Karabekir. Ol e, näme bolsa bolsun yani sen askerlik nemesine alınsan şu sen edýän hereketiň näme bolsa men seň ýanyňdadyryn diýip. Hmm. Ondan soň nähili hereket etseň Yani daş döreni gollamana başlan adamlar hem çykyp başlaýar. Awa, görýär, zat edýär. Her hili her tarapdan yani basınç bar. Yani Türkiýäniň diňe İzmirde däl, Kahramanmaraşda, Kahramanmaraş mene ýene bir bilgi bereýin bärde. Kahramanmaraş e, öňki ady Maraşdyr. Hmm. Bu savunmasını yapıyorlar. E, nemesi Şotay'ın yerli halkı Türkler savunmasını yapıyor. Şotay'ın savunmasını yapan soň Şotay kurtarılıyor işgalden. Ondan soň Kahraman adyny alıyor. Hmm. Kahramanmaraş oluyor. Yani Maraş'a Kahraman ekleniyor. Urfa mesela öňki ady Urfa. Olam Fransızlar tarafından emredilen şo e, bu aydan häzirki e, aýdyp duran taryhymda, aýdyp duran sürecimde ýaşanan zatlar bular, bolan zatlar. Urfa ondan soň Şanlyurfa bolýar. Hmm. Hemmesi e, şonuň nemeler. Ha, şu. Hmm. Ha, indi e, nememi? Hereket ýa Osmanly güýjüni ýitirip barýar. O Mustafa Kemal Aha. Atatürkem halky e, öňüne düşmäne başlaýar. Aw. Soň e, halk doly Mustafa Kemal Atatürk'ün ýanyna geçenden soň eýýäm e, Osmanlyny e, aýyrmak e, nemesi dörýär-de. Yani Osmanly indi gerek däl diýen ýalakrak bir neme çykýar-da. Ýa men şonuň ýaly. Şondan Ha, e, senin gysgaçalap aýdyşyň, aýtsaň. aw, gysgaçalap aýtsaň şon ýany, ony men uzakdan büyük resim diyorlar ya, büyük Hmm. resme garaňda, büyük tabloya garaňda şon ýany. Hmm. Ýöne başynda e, Mustafa Kemal'in ýaňam iň başynda başlanda aýtdym, başyndan şu kongreler zatlar bolýar. Bärde Amasya zatlar bir sürü kongre bar. Bärde edilen kongreler zatlar, Sivas kongresi diyor, Amasya genelgesi, Havza genelgesi diye bir sürü nemeler var. Bularyň hemmesini aýdyp dursaň, bärde onuň detaýlary bar. Her birisinde şeklinde e, bu e, kararlar alynýar. Meselem, Erzurum kongresinde meselem e, bir alynan kararlardan birisi halkyň sancak diyorlar da öňkü indi näme etrap amma däl eken. Bunu araştırma. Etrap yani diyelim. Etraptan biraz ulurak velayet däl ýöne sancak. Yani Hmm. etraptan biraz ulurak velayet. Şu her sancaktan 4 tane millet. milletvekili diýýärler, deputat, deputat seçiler ýany seçilmesine ýany şo karar çykýar. Her emeden etrapdan biraz kitlere ýany sanjakdan 4 sany milletvekili seçilmeli. Şol sanjagy temsil edýän 4 sany milletvekili onudam halk seçýär. Ýani seçmeli. Şol kanun Erzurum halk saýlaýar. Şol kanun meselem Erzurum kongresinde alnan kararlardan birisi. Ondan soň bärde jemgyýetler gurulýar diýdim. Başga näme aýdyp bilýän bärde ýene? Hmm. Jemgyýetleriň gurulýanlygy hem gaty möhüm-de. Ine bize möhüm, möhüm. Meselem bir dernek gurduk-da, olam bir jemgyýetçilik guramasy. Dogrudyr. Bu işler e, bu halkyň e, özüniň içinde ýani başyndaky adamyň başyndaky adam diýmäýin meselem, e, näme diýin? Halk şo wagtam ine biziň häzirki ýagdaýymyz ýanypdy. Häzirki Türkmenistan ine biziň edýän e, şu wagt ine wagtlaýyn mejlis diýdiňiz näme? Gurujy mejlis. Gurujy mejlis, gurujy mejlis, wagtlaýyn mejlis. Gurujy mejlis, wagtlaýyn mejlis. Hawa. Bu nemede e, halkyň köp destegi bolmasa, ýani bolýan adamlaryny tapyp jemgyýet gurmakdyr bu iş. Hawa. Ýani nähili bolsadam şol iş edilmeli-de hökman surat. Hawa. Bu e, halkyň içinden birisinden haýyş edilip biler, ýa bolmasa halkyň içinde meselem e, şol döwürde ine Atatürk döneminde şol nemeler jemgyýetler gurup e, gurulanda meselem halkyň içinden diýenim bärde nemeler diýilýär, aşiret reisleri diýilýär. Bizlerde näme diýilýär oňa? Hmm, näme kiçi-kiçi hanlyklar, beglikler diýilýär. Hawa, hä. Hmm. Uly semýalar da ýani. Hawa. Uly semýalar hawa. Şolar e, şolara ýüz tutup, meselem, şolar bilen işbirligi ýapyp, şo wagtda jemgyýetleriň gurulmasy, şo e, ýene e, düzeniň gurulmasy, şu serhediň gorunmasy, goranmasy, hmm. duşmanlara garşy neme etmek üçin şolar bilen iş salyşylypdyr şo wagtlarda salyşylan. Hmm. Olaram bir şu mejlislerde karar alnypdyr ha. Entek ýani döwlet bolmasa da mejlisler ha şu mejlislerde mejlis, mejlislerde ha. Mejlislerde alynan kararlar, e, başga näme kararlar alynandygyny men sana häzir bärden Görüp aýdyp berjek bolýan-da, häzir. Neyse, oňa soňra geleris. Häzir şu aýdyp duran wagtymyzda, bärde şu e, jemgyýetler diýdik, zat diýdik bärde. Meselem, Erzurum nemesinde, kongresinde Türkiýäniň gündogaryndaky nemeler, gündogar Türkiýedäki jemgyýetler bilen Erzurumdaky e, e, şey günbatar, Türkiýäniň günbataryndaky jemgyýetler bilen Erzurumda gündogar jemgyýeti bar. Şolar birleşdirilýär meselem Erzurum kongresi. Hmm. Ikisiniň ýani nemeleri birleşdiriýär. Ondan soň Erzurum kongresinden soň bu iki e, hem günbatar hem gündogar jemgyýeti muňa Trabzon hem bar. Gündogaryň e, gündogar gündogar jemgyýetiniň içinde Trabzon müdafaa hukuk diýýärler da. Olar hem hepsi goşulýar, hemmesi goşulýar. Hmm. Olar o taryhdan soň Erzurum nemesinden soň birlikde hemmesi birlikde hereket edip başlaýar biri-biri bilen şu iş salyşyp, ýani pikir alyş-beriş edip, ondan soň hmm. ondan soň edilen işler hemme şu bir-birleri bilen görüşilip edilýär. Hmm. E, şu taýda ýani men düşünişime görä e, kiçi-kiçi jemgyýetler döredi, soň bu jemgyýetler bir ara geldiler. O soň bir ara gelenden soň hem e, şu nämä dogry gidýän bolmaly-da. Şu taýda häzir gysgaça indi Türkiýe Cumhuriyetiniň yglan edilen ýerinden aýdyp başlasak sebäbi kän uzyn bolmasyn. Türkiýe Şoňa geçeli, şo barada gürrüň edeli köpräk esasy. Meselem, indi Türkiýäniň gurluşy bilen diýdiň. Häzir gelelim oňa. Hä. Bu Türkiýäniň gurluşyna giden ýolda indi men häzir hemme zat jikme-jik aýtmasam, ýani aýdamamok aslynda, ýani jikme-jik aýdamok, ýöne neme edip bilirsin, ýüzeýsel aýtjak bolýar, şondan uzajak bolýar-da bu temalar ýaman köp nemeler. Türkiýäniň taryhy neme, hemme detallaryna çenli ýazylan-da biziňki ýaly. Hawa, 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 ýazylan. 96 ýyl mundan öň ýazylan bir Konstitusiýa bar, ony entek ýaňy ýakynda 2-3 günlükde adamlaryň habary boldy barlygyndan. Konstitusiýaňmy? Hawa. Men bu nämede Türkiýäniň meselem nemesi bolýar bu indi bu jemgyýet Atatürküň guran bir halk hareketi bar. Halk hareketi bar da şo nemede. Kongreler bolsun, şo direnişler bolsun, zat bolsun. Ondan soň e, sistema oturmana başlaýar da bu jemgyýet Atatürküň başlatdygy sistema. Halkyň halkyň da destegi bilen. Bak önemli bir neme. Aşagyna gyzyl ruçka, gara ruçka, nähili ruçka bolsa aşagyny çizýän halkyň destegi bilen halkyň nemesi bilen bu sistema iyice oturuyor. Halk bolmasa o o taýdaky Atatürk'ün edýän zady hiç bir zadam nemesi ýok. Edil şu günki durum ýany biziň häzirki edip duran zadymyz gepleş gepleşip duran geplerimiz ýani bärden edilip durulan zatlar bu şu häzir täze Türkmenistan bolmasy üçin edilip duran zatlary diňe biz etsek hiç hili peýdasy ýok muňa bir e, halkyň destek çykmasy bir bizlere e, goldamasy goşant özüniň goşandyny goşmasy gerek. Hawa. Ana. Ona on on her hili ýoly bar. Her hili ýol bilen hemme kim özüniň edip bilen zady bilen goşandyny goşsam, ýani aňarda köp zat bolup bilýär. Hmm. Aýtjak bolşum bu sistema şu e, halkyň nemesi bilen goşandy bilen bir hereketi bilen şu sistema oturuyor. Ondan soň Türkiye e, Oň arasyndan baýa nemeler bolýar. İstanbulda e, Wezir Azam diýerler, wezirler zatlary boşaýar, zat edýär, koltugy boşadýar. Ondan soň İstanbulda nemeler kesilýär, bu fakslaşmalar kesilýär, aralarynda zat bolýar. Ondan soň e, bu nemänem tanıyorlar. Bu halk nemesini, hereketinem Osmanly başynda tanymıyordy bu halk hereketini. Ha, kabul edenokdy. Soň kabul edenokdy. Ondan soň görüyor, bakıyor, hemme kim şu Atatürk'ün tarafına, Atatürk'ün başlattığı hareket tarafında Ondan soň Osmanly bunu kabul ediyor. Aýdan nemelerim İngilizler bolsun, Amerikalylar bolsun, hemmesi Fransızlar bolsun bu e, Atatürk kuran nemesi bilen e, nämä geçiyorlar. Heýeti temsile bilen hmm. halky temsil eden komisyon bilen irtibata geçip olar bilen neme ediyorlar. I bu bu aşamadan e, bir gapdaldanam bu e, häzirki häzirem bar gerçi häzirki ady bilen diýjekdim de häzirem bar Türkiye Büyük Millet Meclisi diyorlar. No. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, kurulma aşaması da bir taraptan e, nemesi kurulma çalışmalarda bir taraptan e, Atatürk tarapından neme edildi. İşte görüşülüyor, zat ediliyor, bir taraptan o ediliyor, bir taraptan ülkenin ayakta durması, şu goşun e, serhedinin goranmasy yani nemeler. Hemme işler yani köp işler bir nemede aynı anda ediliyor da şu wagtda. Mesela e, Amasya görüşmeleri diyor İstanbul. Heh. TBMM'nin gurulmasynda meselem e, gurulmasyndan öň Amasya görüşmeleri bolýar. Ondan soň ine bu nemede goşun serkerdebaşlary bolup işlänler arasynda şu hemmesi e, Atatürk'ün ýanyna ýygylýar da bular. Hemmesi özüniň işdeşi, iş arkadaşy bolansoň hemmesi ýygylýar. Şolaryň arasynda bir görüşmeler bolýar, zat bolýar. O bolýar, bu bolýar derken e, Türkiye Millet, Büyük Millet Meclisi gurulýar. Haçan gurulýar? 1920-de gurulýar. 1920-de gurulýar. Başda şu e, bu näli bir neme? Başda 403 deputat saýlanýar muňa. 4 403 mi şunýan bir deputat saýlanýar. Bu deputatlaram ýaňky aýdyşym ýaly şu Erzurum e, kongresinde alnan nemelere görä saýlanýar. Hmm, şertlere görä. Hemmesi halkyň seçen nemesi hmm. deputatlary. Hiç haýsy e, Awa, halkyň e, seçen nemesine görä. Hmm. İnternette biraz e, sorun var galiba. Biraz sesin gel gelmedi. Ha. Ha, şu wagt gelýär şu wagt. Ha. Ha, şu wagt geldi. E, 403 de, 403 deputat seçiliyor şeyde halkın nemesi bilen saç, e, seçmesi bilen. Hı hı. Ondan soň bu 403 deputatdan köpüsi istifa ediyor. Ya olmasa e, köpüsü bu seçilen nemelerden köpüsü bu arada neme? Bu Osmanlı devlet sistemasynda işleýän adamlar. Yani işleýän, işleýän adamlar, köpüsi seçilen adamlar, köpüsi şon ýaly. Köpüsiniň hem Osmanlynyň köne sistemasyndan hawa, köne sistemasyndan täze sistemasyna geçýärler. Ha. Olar hem köpüsi e, näl deýin, bu Atatürk'ün görüşlerine destek yani karşı çykyyorlar ya da görüşleriyle olaryň görüşleri bilen Atatürk'ün görüşleri bir gelmediği için nemeden çykýar, deputatlykdan aýrylýar köpüsi. Ýa bolmasa e, köpüsiniň deputat bolmasy üçin elinde e, nemesi ýok, kagyzy ýok deputat bolmak üçin, ýani mazbata diýýärler, mazbatasy ýok. Şeýdip, e, iň soňunda neme e, bu deputatlaryň sany 115 sany bolýar, 115 sany deputat. Bu 115 sany deputat bilen bu neme Türkiýe Büyük Millet Meclisi neme boldy? Guruldy. Bu e, Büyük Millet Meclisi'nin gurulmasy bilen Hawa, şu neme bir sorag bar da, indi şu mejlis näme üçin gurulýar ýani? Hawa, iň esasy sorag şu da. Mejlis näme üçin gurulýar? Mejlisiň haýsy problemany çözmek üçin gurulýar ýani? Mejlis haýsy problemany çözmek üçin gurulýar? Mejlis e, halkyň görüşini almak üçin, halkyň e, döwletiň ýapan işlerinde, meselem, döwlet bir karar berjek bolsa, halkyň nemesini almak üçin, halk öň planda tutmak üçin halky hmm. öň plana çykartmak üçin mejlis gurulýar. Birinji sebeplerinden birisi. I e, ulusra ulusra arasy nemede bar, döwletler arasy bir sistema bar. Hawa, halkara arena ýa-da halkara arenada, hawa, halkara arenada sen e, bir döwlet bilen neme boljak bolsaň, özüniň nemäň bolmaly? Karar berme e, organyň, näme diýýärler? Nemäň karar berme organyň bolmaly. Bir karar ber, berme organy bolmak üçin de mejlis bolmaly. O mejlisiň hem e, temsil edenler içinde bir e, näme diýerler ona kuruly hmm. bir şey diyorlar da ama şimdi Türk, Türkçesi aklıma gelmedi onun da neyse. Hmm. Şu nemede e, karoçe aýtjak bolýan zadym hmm. uluslararası arenada döwletler bilen muhatap olanda hmm. Türkiye Millet Meclisi adynda muhatap olma, olmaň üçin gurulan yani bir sebeplerinden birisi. Hmm. Düşünükli. Hmm. Yani birem e, e, birem dağılmış bir neme var. Ay, e, yani nemede başlarda aýdyşmaýan dağılmış bir e, Türkiye var. Ha, dargap döwlet var. E, dargap dargap duran bir dargan bir döwlet var. Ya biri o garip galdyk biri ýene bir zat. Biri öňki döwleti aýakda tutjak diýe, biri ýok diýe, men döwlet öňki döwletden razym diýe, täze döwlet gurmaň diýe. Hemmesi şu döwlet dargan da, bilýäňmi? Bir bir, bir içine giren yani bu häzirki biziň nämämiz durumumyz ýaly däl bu. Aňyrdaky durum wapşe garyşyk, biraz garyşykrak. E, şu e, Şoň üçin şu ýagdaýlarda gurulýar da mejlis hem. Aw, aw, aw. Tek o Şu gurulýar, gurulandan soň zaten bu mejlis gurulandan soň birinji nemesi e, birinji al, e, edilen işlerden birisi, yani ilk edilen işlerden birisi hyýaneti wataniýe diýip neme bar. Hyýanat etmek, watana, e, watana hyýanat etmek, ýani bu häzirki bu Türk, Türk Türkiýe Büyük Millet Meclisi guruldy, şoň şoňa garşy her hili neme bar bolsa, hereket bar bolsa, yani kim etse suçlu yani. Ha, meclise garşy kim çyksa, o şol neme. Kim çyksa suçlu yani. Hmm. Şoňa nemeler bolýar. Bir e, guruljak bolup duran döwlete garşy çykmak ýaly bir neme bolýar-da. O, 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 hmm. bu ondan öňem bu nemeleriň garşy çykanlaryň eden, eden zatlary et, etjek bolan zatlary hemmesi görülüp gelip durýar. Çünki Atatürk hmm. tarapyndan bolsun, başga şu Atatürk'ün destekçileri tarapyndan bolsun, hemmesinin tarapyndan görülüp edilip ýör. Şonuň üçin e, bu neme ilk mejlis gurulandan soň ilk edilen işlerden birisi hem şu hyýanat wataniýe diýip e, nemesi kanuny çykartylýar. Türkiye Büyük Meclis, Meclisi bu arada 23 e, 23. aprelde 1920 ýylyň 23. aprelde açylýar. Häzirem e, Türkiye'de bu bayram diýip gutlanýar. Sen bilýärsiň. 23. ulusal ulusal egemenlik güni diýip. Ulusal egemenlik ýagny. Hmm. O mil ulus bizde ulus diýlen sözüň nemesini bilemok. Hawa. Ýani millet diýen ýalakrak bir zat çykarjak bolýan-da. Ulus diýip, hawa. Hawa, ulus diýip zaten e, milli bilinje sahip olan bir e, birlik yani açyklamasy yani Türkçe. Milli ruhy olan bir neme-de. Jemgyýet diýip aýdaly. Hawa, jemgyýet, milli bir ruha sahip bir neme. Ama milli ruh diýeniňem e, biri başga ruh, biri başga ruhda, hemme kim aýny ruhda, bir ruhda. Hawa, hawa. Edip. Ruhy taýdan birlik. Hawa, hawa. Ýaly aýda. Hawa, e, gaty möhüm bir zat, ýani şol ruhy taýdan birligiň baýramy barda. E, Türkiýede şol näçe ýyl boldy indi? 96 ýyl boldy. 1920 geç öňki ýylda, geçdiğimiz ýylda. Ýok, ýok, geçen ýyl 100 ýyl boldy. Hmm, 100 ýyl boldy. 100 ýyl, bu ýyl 101-nji ýyldy. Mejlisiň gurlanyna. O 100 ýyldan bäri o milli ruhy birligiň nemesi bar. İşte, e, işte bu neme e, taryhyna eýe çykma, öz taryhyny bilen adamlar, öz taryhyna eýe çykan adamlaryň edýän hereketi bu bolmaly. Hmm. Bu e, bir adam bolsun, bir döwlet bolsun, bu tapawudy ýok. Bu taryh bilmek, e, taryhy bilmek, okamak, taryhda takylyp galmak däl. Hawa. Taryhda bolan zatlardan ders çykarmakdyr taryh. Tejribedir hawa taryh. Taryhda ýene görüň, hawa, tejribedir ýani bilen ýani bu ne aýtsaň aýdyp oturan taryh hakynda ýani köp zat aýdyp bolýar ýani hemme zadyň bir men häzir bilmeýän-de dokundygymyz her şeyin taryhy bar mesela. Hawa, men şuny häzir bir mysal aklyma geldi. Gök asmandan bir adam düşse, o şonuň geçmişi, taryhy hiç zady ýok. O şol adam nädip durmuşda galmaly? Dogry dälmi? Düşünmedim. Düşünmedim. Täzeden aýdan ony men. Hawa, asmandan häzir bir adam düşdi diýeli. Onuň häzirki döwürde o kimligi ýok, hiç zady ýok. Daş-töwereginde adamy ýok. Hawa, düşünenok bu zatlara. Hawa, soň bu adam nädip durmuşda galmaly? Ýa şonuň ýalak-da, ýani gysgaça aýtsak bolsak, ýani. Hawa, hawa, hawa. Düşüner ýaly diýip. Dogry. Şonuň üçin taryhy gaty dogry aýdýaň. Bilmeli, sebäbi geçmişiňden alýaň-da güýjüňi. Hawa. Taryh bugündür, bugün bugün bolsa ertirdir. Yani. Hawa. Şöyle bir näme bar, näme bar. Deyim bar da. Indi nirde galdyk? Ha, mil, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasynda galdyk. Şu 23 aprelde e, gutlanýar diýdik, zat diýdik. Ondan soň birinji çykarylan kararlar işte hiýanet watanya işte hiýanet watanya diýip şu mejlisiň artık yani iyi bir sistema oturtulandygyny hemme tarapa kabul etdirjek bolýarlar. Hemme halka, halkyň hemme kesimlerine kabul etdirjek bolýarlar. Döwlet Osmanly Osmanly döwleti kabul eden bärde e, Osmanly döwleti wagtynda Anadolyň nemelerinde köp ýerlerinde şeyh şeyh diýýärler bunlar da. Şeyhler, imamlar, zatlar şolaň nemesinde tarikatlar zatlar boluşan iň köp nemelerem şo Türkiýe Millet Büyük Millet Meclisiniň gurulmasyna, şo hereketlere, Atatürküň neme etdiği hereketlere garşy çykanlaram şolar bolýar-da. Iň köp garşysyna çykanam şolar bolýar. Şonuň üçin birinji alnan karar şo diýildi. Alnan kararlardan birisi. Ondan soň bärde nemede gurulan soň Türkiýe Büyük Millet Meclisi gurulandan soň aç e, nemesi bolýar, mejlis oturumy bolýar, başlanýar mejlis oturumy. Birinji gün 23 Nisanda açyldy, 23 Nisanda däl-de, ertesi gün 24 Nisandaky, 24 apreldäki oturumynda şöyle bir öňlerine şöyle bir plan goýuyorlar. Şöyle meclisdäkiler, e, meselem geçici däl-de daimi bir hükümet kurmak diyorlar mesela. Galyjy hökümet gurmak. Galyjy, galyjy hökümet gurmak. Olam nädip bolýar? Ýa Osmanlyny bar edip, hälem şo taýdan Osmanlydan komple neme etmiyorlar, vazgeçmiyorlar. Hälem şo taýda Osmanlyny aýakda tutmaly bolsa aýakda tutaly, bolmasam özümiz täze sistema neme edip, täze sistemadan neme edeli, ýöräli diýip. Ýa şu biziň guran sistemamyzy Osmanly ady altynda Osmanly şuňa uýmaly, şu sistemany kabul etmeli Osmanly häzirki padyşah diýe, ýa bolmasa biziň özümiz diýe şu sistema bilen diýe. täze döwlet gurjak diýýär, täze jumhuriýet, respublika gurjak diýýär, Türkiýe jumhuriýeti diýýär. Şeýdip nemeler alynýar, kararlar alynýar. Ondan soň alnan kararlar bärde iň nemesi dikkate değer diýimde iň üns üns üzerine çeken üns dikkatlary çeken neme bu Türkiye Büyük, Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir karar veren bir neme yoktur diyor. Yetki yoktur diyor. Iň ulusy, iň ýokarda duran neme kurum Türkiye Büyük, Büyük, Büyük Millet Meclisi diýip neme edilýär. Ondan soň ýene alnan kararlar bu 24-nji oturymda Gaty gyzykly ýa men beýleki nemelerem bilýän-de az bolak. Olaryň hem edil şu kynçylykly döwletden beýleki döwlete geçiş ýa-da hiç döwlet ýok wagty döwlet guruş nemeleri meňzeş. Diýmek, bu taýda bir neme bar, ýagny bir mantyk bar-da. Şo mantyk boýunça hereket edilýär. Dogry, dogry aýdýaň. Ondan soň aýdyşma şu döwletiň döwlet bolma ýolunda nemeler edilýär. Meselem, ýene bir neme edilen alnan karar meselem bärde mejlis diýip ýasama we ýöretmeyi diýip, ýagny kanun çykarma we kanun kanunyň nähili kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji-de. Ýa ýerine ýetiriji nemesi mejlise aitdir diýip, mejlise degişlidir diýip. Hawa. Mejlise degişli diýip bu bunu diýip nemeden diýip kanun goýan kanunlary çykaran zatlar diýip ýörite şolar üçin bir kurul diýip bir top neme gurulmaly diýip. Toplum nemesi gurulmaly diýip adamlar grup diýip. Olam diýip mejlisiň içinde seçilip mejlisden içinden ýa-da mejlis tarapyndan seçilmeli. Merkez nemeden mejlis bermeli karar diýip o diýip. Mesele. Yani önemli nemeler bar. Ondan soň Bärden soň mejlis hükümeti diýip neme edip başlanýar da bu nemesi Atatürk'ün bu hareketi heyeti temsile diýdi ya mesela temsil temsil komisyonu. Mejlis hükümetleri bolup neme edip başlaýar, aýdylyp başlanýar. Ondan soň zaten 14 Ekim 14 14 oktýabr 1923-nji 20-nji ýylda mejlis açylýar dedik. 23-nji ýyla çenli bu mejlis hükümeti mejlis hükümetleri veya şeýle neme edilmeye başlanýar. Hmm. Yani anılmaya başlanýar, aýdylmaya başlanýar. 15 gün soň 23 Ekim'de mi? O 23 Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti ilan ediliyor da. Hmm. Yani e, gysgaça aýtsak, yani Türkiye e, Osmanlynyň e, öz-özünden ýykylmagy, indi neme bilen ýaryşyp bilmeýänligi şu döwrüň neme şertleri bilen. Aw. Soň e, onuň ýerine bir halky toplap e, ýa nähili diýip aýtsam ýani bir döwlet düşünjesine täzeden getirip bilen bir mehanizm gurulýar, o mejlis gurulýar. Ondan soň o mejlisiň hem dowamynda Türkiýe Beýik Millet Mejlisi döreýär. Soňam galyjy hökümet şo taýdan çykýar. Soň 23-nji ýylda-da 23-nji ýylyň 14-nji oktýabrynda dälmi? Hawa, 14-nji oktýabryna çenli şu neme mejlis, hükümet mejlisi işte, tassyklanan geçýär. O bu arada diňe 20-den bir anda men neme etdim, 20-den 23-nji ýyla neme etdim, atladym da aňarda bolan zatlar gaty kän zatlar bolýar. Hawa, günlük bolýandyr ol. Günlük, hatda sagatlyk bolýan zatlaram bar, ýagny köp zatlar bolýar. Baş galdyrlar, ýene şu neme Atatürküň edýän hereketlerine neme edilen çykan, garşy çykýanlar. Ondan soň işte döwletiň Osmanly döwleti bilen Atatürküň işte heýeti temsili Türkiýe Büyük Millet Mejlisi arasyndaky nemeler, işte hilafetiň kaldyrylmasy, saltanatyň kaldyrylmasy diýip. Olar hemmesi Hilafet dediğim bu neme başda aýdan ýany hem Osmanly padyşahy hem os tüm müslümanlaryň halifesi diýdim ha halifasy. Hilafet. O zatlar şu halifa şu statuslary neme edilýär de kaldyrylýar şu arada bolan zatlar şu 20 bilen 23 çenli ondan soň iň ahyrynda. Zaten 23 23 Ekim 1923-de Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Onda şu taýda boldy etsem bolýar, ýa gysga bu şekilde o Türkiýäniň taryhy. Iň gysga, awa, iň gysga şekilde bu şekilde bolýar. Gaty gowy düşündirdiň, ýa sebäbi men menem bilýän-de az orak o nämä çenli däldi, az orak okapdym. Bolýan wakalary jikme-jik ýazýarlar, ýa bizde ýa jikme-jik däl, ýönekeý taryham däl, taryhyň barlygyndan hem habary ýok adamlaryň. Edil ýaňky aýdyşym ýaly asmandan düşen ýalyk 91-nji ýyldan bäri barlygyny bilýärler. Ýöne 91-nji ýylda da nämeleriň bolup bitenini edil hakyky nemesi bilen bilip bolanok-da. Hawa. Halkdan aýratyn bir zatlar bolýar. Çünki näle aýdayyn men sana, Kemine aňarda şo Atatürküň şo wagtdaky şo wagt eden hareketleri şo şo ýyllarda meselem 1918 19 ondan öňem bu nemede matbaaçylyk diýýärler muňa neşirýetçilik hmm. gazete gazete çykarmak bolsun zat bolsun dergi žurnal çykartmak bolsun ýaman köp žurnallar çykypdy bu žurnallarda döwlete garşy bolanam bar meselem Atatürk äle bu heýeti temsili, kongreler, zatlar indi täze täze bolup bar da şo wagtda. Awa. Häzir şo wagtlaram bar. Ýaly. Awa, şo wagtlaram bar. I şu aýdyşym ýaly e, Atatürk şo ilk nemelerinden birsem eden zatlaryndan birinji eden zatlaryndan birsem şo nemede kongreler täze täze toplanmana başlanda özlerine degişli bir gazete çykardylar. Eden eden hereketlerini e, etjek, eden hereketlerini şu halka aýtmaly zatlaryny gazeta üstüne ýazyp, gazetede ýazyp, şu bütün Türkiýäniň şu köp ýerlerine dargadyp, halky bilgilendirip, zat edip, şu bilmeýänleri bilgilendirip, o wagt internet ýok, zat ýok. Hmm. Yani şeýdip halky bilgilendirip, şu şoňam bir nemesi bolupdyr diýjek bolýan-da, peýdasy bolupdyr, ýani halka bir eşitdirmek bolsun, şol herekete halky çagyrmak bolsun, goşmak bolsun, şu mitinglere, meselem mitingler her ýerde Gidip sen miting geçirip bolaran ýagdaýda ýagdaý ýokdy o zamanlar. Näme üçin diýende, Türkiýäniň bar ýarysyndan köpüsi işgal altyndaýdy. Hmm. O döwürlerde. Hemme ýerden fransuzlar, işte işgal bolmasam sen başynda mı aýtdym şu içinden özleriniň içinde şu Kürtler, Ermeniler, nemeler diýen ýaly hmm. bir topar garyşyklyk bardy. Her ýere gidip miting, protest etmek, miting etmek, ýani halkyň garşysyna çykyp gepläp bolmaýardy. Şonuň üçin hem e, bir eden zatlaryna birsem peýdaly zatlar edýärler de o. Peýdaly zatlaryna birsem gazete çykaryp şu e, halky bilinçlendirmek, bilgilendirmek hmm. bilen näme edipdirler diýip. Gaty gowy sag bol agzyňa saglyk ýa. Şu taýda boldy etsem bolýa, sä bir saada ýakyn bolup berdi ýaly. Hawa, Bolar, bolar. Agzyňa saglyk, hawa ýenedem e, şonuň ýaly çykyşlar ederis nesip bolsa ýuwaş-ýuwaşdan bolsadam. Nesip. Hawa. Bolýar onda Tahir. Hä. Sag bol. Hawa, ildeşler, sizedem sag boluň. Hawa, peýdaly bolandyr diýip umyt edýän. Bu gepleşigi näme üçin etdik ýörite? Bizem edil şu proseslerden geçmeli. Ýagny bunu islesek, islemesek geçýäs. Ýöne o halk nähili derejede islegli bolsa, şonçadam aňsat geçjek bu işler. Ýitgisi az, Hawa, bereketi bol boljak. Inşallah. Hawa, dogry aýdýaň. Men ýaňam aýtdym şu kemine indi gutardyk, gutarjak, gutarjak diýeris, ýene bir zatlar gelýär, aklymyza bir zatlar çykýar, gepden gep açylýar diýen ýaly-da, bu halkyň bärdäki roly e, gaty büyükdir. Yani biziň bärde edip duran zadymyzdan belki köprägimdir halkyň etmeli, yani, yani üstüne ýüklenen ýük. Halkam şu bizleriň ýanymyzda bolup şu özüniň barlygyny bizler her ädimimizde atanymyzda şu halkyň ýanymyzda ýanymyzda bolanyny his etsek, ýani bilsek, şolar ýani köp bizlere güýç berýär. Biziň edýän zatlarymyza, biziň edýän zatlarymyz hem halka güýç berýär. Bu ýani bir-birimiz bilen e, baglanyşyklydyr, bir baryş gelişlidir bu işler. Şonuň üçin e, halkymyzdan haýyşymyz e, bilýänlere ýene bir gezek aýdyň, bilmeýänlere iki gezek aýdyň. Ýani bu pikirleri halka aşylan ýaly görüşi, pikiri özümüziň täze Türkmenistanymyzy gurmak üçin edil oturan aladalary, şu näme bolsun, näme goýaty hemmesini bir-birimize düşündir. Başyňyz başynda özüni özüňiziň semýaňyz bolmak üzere başynda hemme kime düşündiriň. Hmm. Hawa, neme ýani orsuň jüýülsini goýup. Oba nämäniň nemsleriň BMW-sine geçmek ýaly bir zat bu täze Türkmenistan meselesi. Şonuň üçin hiç gorkmaly däl. Hawa. Könesinden indi aýrylmaly biz hökman suratda. Dünýä değişip dur, ildeşler. Dünýä üýtgäp dur. Bizler hem üýtgemeli. Hawa, hawa. Bu şansymyz ýani dünýä üýtgäp duran wagtda biz hem içine bile goşulyp üýtgemeli. Hawa. Bizler hem üýtgedik-de, ýöne ýanymyzdakylar üýtgedemizok. Şolar hem üýtgesek, hemmämiz üýtgeýäs soň. Hawa, hawa. Ýa olar hem üýtgeýär, ýuwaş ýuwaş. Ýuwaş ýuwaş. Massowy bir üýtgeşme geçip durdy. Massowy üýtgeşmäni günlük neme edip bolmaýar. Arasyndaky tapawudy bilip bolmaýar. Bundan bir ýyl öňki bilen häzirki wagty görseň, şo taýda bilip bolýar. Massowy. Hawa. Dogry aýdýaň. Bolýar onda Tahyr, hawa. Bolýar ildeşler sag boluň. Bizi diňläniňiz üçin köp köp sag boluň. Indiki gepleşiklerde, indiki gürrüňlerde, söhbetlerde görüşýänçäk. Sag boluň, sagja boluň. Nesip bolsa. Sag boluň ildeşler. Gijäňiz haýyrly bolsun.